Allahu tebaraka we taala arak barada şeýle aýdýar Kur'an Kerimde. Arak we kumar, azartly oýun barada. Eý iman edenler, ýagny eý ynananlar, Allaha we pygambere ynananlar! Şerap, ýagny arak, biziň tanaýan arak, şampan, konýak, wiski, wino, hemmesi girýär. Kumar, azartly oýun, futbola pul goý, ýene bir zada pul goý, ata pul goý, aýlawda tapawudy ýok. Kumar, azartly oýun. Dikili daşlar, ýagny butlar, pal we şans oklary bir şeýtan lanetullahi aleýhiň işi bir pislikdir, nejislikdir. Bulardan uzak duruň ki, gutulyşa erersiňiz. Arakdan, azartly oýundan we buda çokunmaklykdan we şans oklaryndan saklanyň diýýär. Siz gutulyşa erersiňiz, ýagny kyýamat güni utananlardan bolmarsyňyz. Şu taýda butparazlyga bilýäňiz, pal şans oklary diýýäni eziz jemagat köne kafyrlaryň döwründe tir bolupdyr, ok. Eger bir adam bir iş edesi gelýän bolsa, Allaha sygynyp, bir alym adamdan halal-haram tanaýandan maslahat soraman, barýan eken, üç sany ok bar eken. Bije diýende, şoň birini çekýär, Allah buýurdy diýip ýazyp diýýär. Ikilenjisinde Allah buýurmady diýip ýazyp diýýär. Üçülenjisinde-de ýene bir zat diýip ýazyp diýýär. Eger Allah buýurdy diýip ýazyp bolsa şo net edýän işini edýär diýýär. Allah buýurmady diýip ýazyp bolsa şo net eden işini edenak diýýär. Onuň üçülenji näme ýazypdyr ýadyma şona. On o çyksa-da täzeden çekýär diýýär palyny. Allah Taala şu zatdan hem saklanyň diýýär. Yani her bir işde Halalmy harammy geňeşýäň alym adam bilen, halal bolsa edýäň, haram bolsa gaçýaň. Ana şu zatlardan saklanyň, gutulyşa erersiňiz. Ýagny kyýamatda dowzaha ýanmarsyňyz, jennete düşersiňiz diýdigi, aýş-eşret görersiňiz diýdigi şo. Yzyndan näme diýýär? Şu agzan zatlarynyň nämedigini aýdýar we içinden iň erbedini sanaýar. Şeýtan içgi we kumar. Indi aýatyň başynda Ýa eýýuhellezine amenu diýdi, eý iman edenler diýdi. Butparazlar we pala, palça gidip börene we ýaňky şans oklaryny çekýäne diýmedi. Eý iman edenler diýdi. Iman edenler buda gitmejegi belli-da. Palça gitmejegi belli-da, şeýlemi? Emma iman eden adamlar arak we azap oýnap bilerdi. Butparaza deňäp, buda deňäp we palça deňäp Arak bilen kumar getiripdir. Bes belli bolýar, arak bilen azartly oýun buda çokunýanyň, buddistiň Allaň öňünde nähili ýigrençiligi bar bolsa, arak içýän bilen azartly oýun oýnaýanam butparast bilen deňdir Allaň öňünde diýýär. Şonuň bilen deňäp kyýas edipdir. Indi Allahu Teala şu zatlardan saklansaňyz diýdimi? Şularyň içinden esas saklanmaly zat, eý iman edenler diýdi. Şu eý iman edenler, kumar we arak diýe. Kumar we arak ýoly bilen diňe araňyzy duşmanlyk we kine sokmak we sizi Allany ýatlamakdan, namaz okamaklykdan alyp galmak islär ol şeýtan diýe. Ýagny ägä-de, eý diýýär, iman edenler diýýär, arak we azartly oýnuň üsti bilen diýýär, şeýtan siziň araňyza duşmançylyk, kine sokar we sizi Allany ýatlamaklykdan, namaz okamaklykdan alyp galar diýýär. Bes, şeýtan bizi Allany ýatlamazlyk, Allany ýatlamazlyga ertjek bolsa we azartly oýna ertjek bolsa, Allany, Alladan daş düşüp binamaz etjek bolsa, Ulanýan ýaraglarynyň biri näme eken, iňki ulularyndan biri näme eken? Arak we azartly oýun eken. Indi bir şul pisliklerden saklanýaňyz dämi diýýär Allah Teala. Yani indi bir şu zatlardan saklanýaňyz dämi öz diýýäni ýokarda agzalan haramlyklar bilen deň sanalýan bolsa düşünensiňiz-ä. Indi bir baraýmaň şuň golaýyna diýdigi.